Erteniz hayırlı ildeşler. Sağman oturmuşsunuz. Menin etjek bolýan gurrunum hazırki bolup geçen wakalar şol ýanky Iranda, goňşy Iranda bolup geçen wakalaryň sebäpli Türkmenistana täsiri şol bolup geçen wakalar töwerendäkler gurrunlar netijeler, pikir alışmalar şo barada. Bilşiňiz ýaly şol Iranda şu wakaların bolmazyň öňräginde bir fevralda da başladymy diýin, martda, fevralda. Öňräginde birnäçe öňräginde Türkmenistana öz sapary bilen Amerikan Birleşen Ştatlarynyň harby ministri geldi Aşgabatda. Bilmedim nämeler gepleşdi zadyt diýär. Nime şo wagtlar oýladym-da şu provokasiýon vizit diýip-de, indi öz taktikasy bardyr da bir şol ýaly hökümet Türkmenistana barmaly, provokasiýon nime etmeli. Ol ýanky nime şo wagtlar oýladym. Indi Irana çözülse, Irana azad edilse, hüjüm edilse, azad edilse, Türkmenistan bilen gurrun ýakyby Türkmenistana goşun gizmek diýen bir gurrunlar şonu ýaýradarlar diýip ýalan şu ýalan gurrunlary ýaýradarlar diýip şo wagtda düşündim men de şo harby ministr gelenini eşitip. Şu aýdyşym ýaly şol şolar ýaly nimeler ýaýrady. Goňşy Özbekistanyň ýa habar berişi blogerleri, Azerbaýjanyň habar beriş blogerleri ýazyp başladylar şo. Şolar ýa provokativ nimeleri ýaýratyp başladylar. Şu Türkmenistanda ýani şu bir tarap Türkmenistanda Amerikan goşunlary ýerleşen Irany çözmek üçin da samolyotlar ýa-ni Sputnikde ýakyby suratlarynda görkezip ýa-ni bellisi däl haýsy ýurdun avia bazasynda düşürilen surat o da. Ýöne şol Türkmenistan nime etmeli-de ýa-ni Türkmenistan bir tarap Türkmenistany şol garaz tökmet etmeli de bular şu bir ýandan Özbekistan, bir ýandan Azerbaýjan provokativ nimeler. Bular dost halklar däl bular. Özbekler hem Azerbaýjan hem ol aýdyl berýär ýa-ki Türki ýene bir zat, ol boş gurrun o. Boş gurrun. Türkmeniň hiç dostu ýok. Türkmen özde nime etmeli. Türki doganlar, ýa-ki musulman doganlar, olar boş gurrunlar. Birinci provokasiýa şu Türkilerden gelýär bize. Birinci kança bize ýakyn bolsa, geografik Taýdan, taryh Taýdan kança bize ýakyn bolsa, şonça şolardan iň köp bize töhmet şolardan gelýär. Şonu bil koýun, ol ýanky nime ýasama ýasama propaganda bar ýanky. Turan diýdi, ýene dilimiz bir, dinimiz bir, bile bolaly, ýene bir zat ol manipulasiýa o zat bar. Eger ýa-ni şol Turan diýip nime dip goşulaýsak, biz birden şolar bilen bir nime bir alýansa goşulsak, biz öz döwletimizi ýitirýäs. Döwletimizi ýitirsek, biz milletimizi hem ýitirýäs. Biz ata-babalarymyzyň döreden ýa-ni sungaty, edebiýaty, beýik edebiýaty, beýik şol ýa-ni sungaty, ýa-ni medeniýeti şonu ýitirýäs. Hemme zat oja özbekçe bolup gidýär ýa-ni. Özbekler, Azerbaýjanlar oja paýlaşýarlar. Türkmen diýen halk ýok diýip edýärler. Bizimkiler kämbir garşy görkezjek hazır adamlar hem ýokdy. Eger samsyklyk etsek, edip şolar bilen umumy Türki döwlet döräpçilere goşulyp gidaýsak-da, biziň hakimiýetimiz bu zatlara gowy düşünip otyrlar. Bular ýani olar bilýärler şol bular bize dost däldigini bilip otyr. Şoň üçin Türki nime kämbir goşulan ýok biziň ýaky Berdimuhammedow ýaky Serdar Gurbanguliýew kämbir nimelere goşulan ýok. Dogry edýärler. Tak bir simvolist, assosiatiwny çlen zat, nablüdatil zat bolup agza bolýar, tak bir göwn üçin-de, tak salam aleikum üçin. Ýöne kämbir nimeden ýok. O beýlekler bu Türki diýen zady, Türki diýen ideologiýany, nimeni esasan bulary nime jan edýän Özbekistan bilen Ermenistan. Olaryň nimesi var, sebäbi var. Men düşündireyim, näme üçin olar kämbir jan edýär Türkiýe zat diýip.
Daha Türkiye'de Kambir bunu pedaliyut eden yok. Türkiye, Ankara zaten eden yok Kambir. Olur şu nemani başında koyun hesabı olur yani Kambir. Can eden yok şu nemani. Yani Azerbaycan bilen Özbekistan can etipdir. Namknisi Özbekistan hazır risk var olurdu. Yani yani nime Qaraqalpaqstan devleti olur bölünmek isteýärler. Olur Qaraqalpaqlara karşı genotsid gidip durar Özbekistan'da da. 200'den gowrak Qaraqalpaqlar Özbekistan'ın prezidentinin prikazı boyunca köçede atılan. Yürüyüt şu köçede o yaraksız zatsız Qaraqalpaq atıl genotsid diyen zat ol. Yani bu aydılmıyor. Propaganda zat aydılmıyor içeride zat. Eğer Türkmenistan'da bolanda tap çenden aşırıp aydartılar. Özbekistan bolsa aydılan yok hiç. Özbekistan yani Rothschild'ların satın alan yurda mı вообще? O yaman zatlar aydılmıyor Özbekistan barada. Kovuzatlarım sel çikitel kovuzatımız çişirli aydılıyor. Ay Uzbekistan'ı вот вот строится bu zat kuruluyor yeni zat. Özüne barıp görsen açlık, yumurluk, bir gedaylık вообще. Korrupsiya. Al yana şol yani Qaraqalpaqstan bölünmesin deyip şu Türkiye diyen ideologiyani, umumi Türkiye Turan diyen ideologiyani olur itezip dururdu. Şu nimedim. Yani öňe salyp dururlar. Şol. Qaraqalpaqstan eger bölünäýse Özbekistanda eger kartany görseňiz, Özbekistanyň deň ýer territoriýasy Qaraqalpaqstan. Ol bölünse galan Özbekistanyň tam Samarkand bilen Buharada tarihi taçyklaryň çaharlary bolar. Bu Samarkand, Buhara, Şahrisabz diýdi, Kokand diýdi. Kokand Kırgızlarynky, yani özbekler ýysap galmıyor. Şoň üçin şu can edip Trump'a da götün berip dururlar. Putin'e de götün taýap dururlar. Can edip şonu saklajak bolýarlar. Bir entek pul gidýär. Özbekleriň propagandasy üçin bir entek halka aç, daşa yurtlar diýär halky. Özbekistan. Ol ýaşylar olýans, ay Özbekistan ýurdu ýapan ýok, şu daş ýurda gidýänleri ýani kömek edýär. Gidip saklanýar hiç kim zat. Kanyşy saklanýar. Ýurtda olar 40 milyonluk goly özbek uja doğup bir entek nişita raspladysydan bir entek aç yalaňyş nemeleri köbeldip 40 milyonu goly. O nämesin? O işle de yerleştirilen yok Türkmenistan, Özbekistan'ın içinde işle de yerleştirilen yok. Şoň üçin gidin daşýurda gidin hazır Özbekistan'ın siyasatı şu özbekler şu aç özbekler daşýurda gidin şol ýarda da daşýurtlarda pul tapyp gelin diýdi. Sizin bärde çykdyjyňyz kan olur çykdyjysam kan özbekler. Sizin habaryňyz ýokmy? Kambir aýdylmıyor ýani Özbekistanda harby gulluk üçin $1000 goly pul tölenýär. Harby gulluk borçy hernemäňde. Şoň üçin pul tölenýär. Hiç ýerde ýok şu. Sizler bolsa oturýarsyňyz Özbekistan maktapdy. Şular ýal gerekmi size? Özbekler ol ýani özbekler hiç bir neme ýok, hiç bir Türkmenistanyň gowy ýeri ýok Özbekistan. Ötürün ýeri ýok. Diňe maktal, diňe reklama ol Özbekistan. Diňe reklama. Qaraqalpaqlar Qaraqalpaqlar gyryp durlar kim-kimden. Ol ýani Qaraqalpaqstanda konstitusiýasynda bar ýani referendum arkaly garaşylyk ýani nime plebissit gurnap referendum arkaly garaşylyk gidýän mümkinçiligi bar konstitusiýa boýunça. Qaraqalpaqstanyň Özbekistan konstitusiýasy Qaraqalpaqstanyň şol hukugy bar. Indi hazır çare görýär, ýani hazırky Şawkat Mirziýew ýani Qaraqalpaqstanyň territoriýasynda özbekleri göçürüp durdu. Yani Surxandarya, Kaşgadarya vilayetlerinin Özbekistan'a, özbekleri şu Qaraqalpaqstana göçürüp durdu. Indi bunun manysy özbekler köpeltmeli. Qaraqalpaqlardan sany köpeltmeli. Indi birden plebissit bolsa, yani ses zat galasawat etseler, indi özbeklerim galasawat edýär, ses berýär. Indi özbekler şu garaşylyk gerekdi diýip nime diýdi özbekler? Näme garaşylygy garşy galar, ýani ses berýär dolar. Özbekistan nimesinde bolsun diýip.
Ana şolar ýaly genotsit. Bu genotsit yani cinayet bir adamzada karşı преступление против человечности bu yani Gaagsky tribunaly goýulmaly nime şol derejede cinayet bir. Sizin şu yani maktiyan Özbekistan'ınız özbeklerden boljak diýip ýörendiňizem bar içiňizde. Ana Karagalpaklar şu SSR dargan wagtlary Karagalpaklarda şans bardy garaşsyz döwlet bolmak üçin. Ol ýa-ni bular ýok, bular anandylar özbeklerine bizim öz Türkiýe doganlarymız musulman dilimiz bir dinimiz bir bile bolaly o ýaşaş diýip anandylar bular. Şol onanyň ýa-ni ýalňyşlygy üçin häzir adam ölkütdi. Bir ente Karagalpaklaryň jany bahasy bilen häzir ýalňyşlygyny görüp oturýarlar. Bir ente Karagalpaklar türmäge gitdiler. Bir ente köp ýyllara şu ýa-ni öz ýa-ni Karagalpak nimesini atstaýyt etmek üçin de. Şolar ýaly genotsit, etnik genotsit, medeni genotsit Karagalpaklara karşı. Siz bolsa özbeklerin bile boljak bolýaňyzdy. Bizim türkmenlerimizem ýok et goýberýärler olar. Türkmenler ynqatsalar türme goýberýär, atýarlar, olar özbekler seremoniýasy etmiýärler. Atýarlar olar. Şol ýa-ni bizlerde ol ýa-ni kimo könürgençden bir özbek birini öl kalypdyr aşky wagty. Çağı nime yetkizecek biri. Süleyman mı näme? Onun bir ula homur hemme nimeler televizor hemme ütüklerde aýtyp durdy o şu ýa-ni. Ay Türkmenistanda şu ýa-ni sambist biri ýa-ni. Onun ýa-ni ýalňyş nimede de aýdýarlar ýa-ni. Serdar Berdimuhammedowyň garyndaşlarynyň biri ýa-ni polisiýa akademiýasynda okuyan biri şu ikisi görüşe çykanmyş. Yalan gururun şolar bar. Yalan gururun. Şol ýa barlam görtdiler, hiç nemesi ýok, tasyk namasy ýok. Yalan gururun hemme ýerde aýtyp çykdylar aýby. Al Özbekistanda ýa-ni 200 Karagalpaklary atyp öldüren prezidentiň prikazy, açyk prikazy bar. Şu 200'den goly. Karagalpaklaryň özlerini eşitsen wapşe ondan köp diýerler. Yani ölendir diye. Prosto ýa-ni resmi nimede 18 adam ölüpdir diýip ýa-ni Özbekistanyň resmi nimede. Olam случайно öl kalpdy. Nerede pravozащитникler, nerede Türkmenistanyň töhmet atýan pravozащитникler, halkara pravozащитник organizasiýalar hiç käs aýdyn ýok şu Karagalpakstan genotsit barada. Diýmek şu Özbekistan üçin ruhsat berilýändir da şu ýa-ni. Rothschildler ruhsat berilýär. Türkmenistan Rothschild'in golunda däl, bunu ýamanlasa bolýar meselemde. Nerede pravozащитникler? Ýekeci pravozащитный organizasiýa bar. Şu Karagalpakyň tragediýasy barada aýdyn. Pravozащитник olum Türkmen Helsinki topary şol aýdyn. Türkmen Helsinki topary ýa-ni Vitaliy Ponomaryov şol aýtdy. Ýekece gezek galan hemmesi hiç ýa-ni human rights dedi. Ýa-ni näme ol? Международный amnesty diýen pranimeler bar. Amnesty International ýa-ni hiç käs ağzyny suwan hiç kim aýdyn ýok. Rothschild nime etmiýär? Rothschild Özbekistan Rothschild'in golunda hemme zat. Ýöne şol Karagalpakstan ýerde işte garaşlyga çykar, şonda Özbekistan zat kalmıyor Özbekistan. Tajikler Samarkanddan Buharany allar. Daşkent ýa-ni Özbekistanyň paýtagty. Olum şol öňüz Kazakstanyň nime Kazakstanyň delikden ol ýa-ni. Tarihde şu Kazaklaryň ýurdaky Kazaklar şu awaldan bar şu ýanda ýaşan özbeklerin özüni isat ol emeli respublika ol ýa-ni. Stalin döwründe eş özbeklerin öz döwleti bolsun. Yani özbeklerin ýa-ni ol kadimi nime tarihli nime däl olur. Milletler olur. Ýa-ni 19-njy asyrda oruslar aňyrdan Orta Aziýanyň aňyrdan basyp alyp gelýärkä Kazakstanyň üstünden zat bilen. Kazaklar nimeden Kırgızlary gören garaz ne bular Kırgızlar, bular Uygurlar zatlar. Oşun bir entek milletlerim bularyň öňünde çykanda şol ýa-ni. Atsyz zatsız milletler o wagtlar köp bolan. Adiýan prosto irat ýaşap ýör.
Siz kimsiniz deyse biz Müslüman ümmeti diye de bulur. Biz Müslüman. Nemesi yok. Türkmen, Kıpçak zat deyip olur. Adı yok da nemesi yok. Şular yani tarihsiz milletler köp bolun. Namış deyse bulary bir vaktlar Emir Timur deyip bir neme Mongol hanı Emir Timur Mongol. Bir vaktlar Çingiz Han çozandı. Hem ben qırıya şol ilat. Hemmesini qırıyandı. Türkmenler indi qarağımda zatdı nimedi. Qalın qağız ol bir andak mavernak tarafta hem olur Mongollar hiç bir dine qırmanı öleram. Hem qırıya. Oson Emir Timur'un dövründe hiç bir işlemani zadı nime yok, halk yok. Bular şu Emir Timur şu İran'dan, Pakistan'dan, yeni zattan yani basvalan yerlerinden sürüp Al-Qaeda birenti halkları. Birentek nimeleri. İşletməni, zat etməni. Indi şol halklar atsız, zatsız. Siz kimsiniz deyse, indi Orslar gelende, siz kimsiniz deyse, biz Müslümanlar diyeden, Müslümanım millet değil de bu din bir Müslüman. Şu Müslüman, İslam uyan halklar da. O zaman da Orslarım neymendi, Ors etnograflar, yok bununuz bolan yok, bu millet yasalı sizden diye de. Bu yankı nemelerim bu ilatım Orslara karşı görküzmedi halk bulur. Şu Orslar gelse kömek edip zat edip Kazaklar zatlar Kırgızlar mesela Orslara karşılık görküzen Türkmenler görküzen mesela köp karşılık. Ha bu yankı atsız milletler. Bunların da Orslar aydı etnografları koyuyorlar. Davasız şulardan millet yasan diyedi. Bunlardan millet yasıyorlar. At koymalı. At näme ol? Orsların ağzına oylun köy näme dip at koysak bulara. Indi Zalatay Arda dip bir tarihte bolan Mongol nimeleri. Orslar yankı bir vatlar kol astına alan. Indi şol Zalatay Arda'da Mongol hanı bolan Özbek han dip. Indi gelin şu Özbek dip şuları koyuldu yedi. Gelin şol yankı. Şöyle Özbek din halkı 19. asırda şöyle emele geliyor. Onun ön Özbek din millet bulmadık hiç. Hiç yani hazır yazıyorlar yani Wikipedia'da zaten Wikipedia'da dım bir hemmişe doğru malumatlar bulmuyor esasen tarihi nemede doğru kim pul köp tölede şöyle yazdırıyor olur. Wikipedia'da. Yani Wikipedia'da kavat Oğuzlar özökler yani Oğuzlara değişildiği yaspiranlarım var yani. Bidirik zatlar. Ama şöyle Özbek milleti şöyle nemeli geliyor yani Qaraqalpak milleti kadimi millet ol. Qaraqalpak denen tarihte zatı Çorny Kalbuki deyip bir dibelerim var Orslar yani letopislerine zatlarda ağız alan. Bizim Türkmenler Oğuz deyip yani Türkmen deyip atlandırmanın Oğuz vaxtları bizim Türkmenler. Şu vaxtlarım şu Qaraqalpaqlar Oğuzlarla ara qatnaşıq edip zat edip gören millet şu vaxtlarımda. Özbekler 19. asırda şöyle emele geliyor, şöyle bosan Ors etnografları Özbek din milleti neme diyorlar. Ol yani Xiva Han, Bukhara Han, yani Samarkand Hanı Özbek bolupdur zat ol bir dere bu hiç bir malumat şikayetname yok. Olur Xiva Han o Şeybani de yani Mongol Çingiz Han'dan gelir. Mongol Çingiz Han yok. Şu dere Çingiz Han'dan gelen neme şu vatlar kanun koyulan. Han şu türlüklerde Han zat bosu Çingiz Han'ın tohumlarından bol deyip bu var. Çingiz'i de deyip. Başka birinin hiç bir hakkı yok deyip. Şol neme bilen gelýärden Şeybani de yeni bir zat. Çagatay dedi oğlum Mongol'un nemeleri. Ana şöyle deyip Orslar Özbek milletini koruyor. Mundi millet at koyun bilen mindi bunları milli giyim nimetmeli meseleni başkalardan tapawutlamalı. Milli giyime mindi Taciklerin giyimini Özbekleri skapirova dediyorlar. Şu hazır görsanız Tacik Özbeklerin giymiş Taciklerin bir tak yesem bir nemesem bir Taciklerin saz kuralları şu esasen şu Taciklerden alınan neme. Şöyle Orsların Kur'an nemeleri yani bunlar özleri kam aydas gelmiyor bunlar yani Emir Timur özlerin ki deyip hasap ediyorlar Mongol Emir Timur özü kullanmıyor
Mongolo. Türkiye diyen bu. O zaman Türkiye deyip bu Türkiye diyen bir neme var son kuarta çıktı. Umumlaştıracak oluyorlar da. Şimdi bizim yani Selçuklar vardı, gurun açılsa da Türkmenler bolupdur dep aytmajak oluyor. Это тюркские племена Selçuklu diyen bu. Türkski plемена Afşari zat deyip. Indi muňa özekler hem girkitmeli, yani Azerbaycanlar hem girkitmeli garaz. Şeýçek bol Türkmeni wapşe tarihten yitirjek bolýarlar son wagtda. Şonu bil koýun. Olum şu özümüzi günahkar muňa biz özümüz hemmeje Türkmenistany yamanlap ýörýäs de, yani töhmedat. Özümizde de bizim içimizde başylar ýa haramzadalar. Bu esasen çärjewliler var esasen. Yani olara jalk da olar Türkmenler amylar. Yani Türkmenistan'ın adamı olar näme ýerişol? Şonda da şu ziyanet kalmalı. Bizim Türkmenlerden başylar ýa samsyklar ol. Neme Nur Şagal Baydak diýip gelip berip samsyk. Ana şolar ýaly nemeler? Ýagdaýlar. Onsoň şol ýaky Iran uruşy barada da hiç bir ozat edip görmem bu ýaky Iranyň tarabyny çalyp, ol ýaky Izraýlyň Amerikaň tarabyny çalyp, ýene hiç bir uruş bolsa, hiç bir Türkmen tarabyny çalyp görmesin. Näme Türkmen hemme ýerde ýamanlap otyrlar, hemme ýerde de. Ýani bizim çärjewliler hemme ýerde ýigreji görkezler hem bizimkileri. Hazır interneti açıp görüyorsunuz. Türkmen barada, Türkmenistan barada. Dine negatif. Daha arasında qoğurak bir rolikler YouTube'da zaten çıksa, aşağında hökmen, yani bizim çärjewlilerimiz yazıyor. Ey Türkmenistan diktatör, aç adamları bir-birini satıp yiyorlar, bir-birini iyip yiyorlar, şoları yazıyorlar. O zaman Türkmenistan barada elbet zat indi sizler özleriniz ama daşyurda zada gitseniz men Türkmenistan'ın diýseniz sizler elbet şeýle diýerler. Şu olarda uje stereotip döreden de bu biz ýigrendiler hem bizler wapşe. O zaman yani hiç bir şoň üçin hiç bir döwlet ýene bir döwlet bilen nemese hiç kim tarabyny çalyp Palestinanyň tarabyny çalyp ýene bir zadyň tarabyny çalyp ýörmekde hiç manysy ýok wapşe. Men başta yani Orşet yani Ukrayna çözende Ukrayna tarabyny çalan bolup zat edip Orşet ýazgaryn zat bolup ýördüm. Näme büyüttük hadi. Soň düşündim gerem ýok. Näme şimdi sol eşitip otursam görende Ukrayn blogerleri Ukrayna yani habar beriş serişleri Türkmenistan barada negativ nimeden bolup Türkmenistan näme dahil var şu uçta. Ýok şonda da şu Türkmenistan barada negativ informasiýa nimeden bolup köp nime doş geldi. Bizim näme günämiz var? Biz orşmadyk, biz Ukrayna çözmedik. Ya orşlara ýarag bermedik meselende. Eger ýarag berýe diýen bolýan ki bizim samsyklarymız var ya ýarag Orşada bir bu zat diýip. Ol ýa dil bilen aýdyl berýär o zatlar. Suwutnama nerede, zat nerede? Anaki. Orşadyň ýa-ni sastavında bizim Türkmen raýatlarymız bar, kanyşny ol ýa-ni Ukrayna garşy uruş berenler nime. Olaryň köpüsi ýa-ni çärjewliler zatlar bar, ýa-ni ölküdenler bar içinde. Ol ýa-ni ol bolýar, ol ýa-ni çasnym karakteri, çasnym ýa sasna ýa-ni Orşat diýen giden şu aldy ýoluny ýap, pul gerek bolandyr ýa Orşadyň grajdanstwosyny alasy gelendir o çärjewliler. Bol verir o zatlar. Türkmen hakimiyeti koy veren ya amalar olsa. Türkmen hakimiyeti wapşy Orşady goldap hiç hili zayıflığını da eden yok yani. Ukrayna karşı zayıflığını eden yok hiç. Yok yani Ukrayna nimeleri yani yakında bu skandal oldu. İran bilen yani Sputnik arada şu yani Türkmen Sputnik yani Britanya'nın nimesi o zadı opozisyon nimelerini şu garaşlar ýal görün boldy da şu. Osan Iranyň nimesi duýduş berdi Türkmenistan hakimiyeti. Öýtüp bermäň gerek däl siz näde o zat edýäňiz diýip de öçüriň zat diýip. Ultimatumum da o.
Bizim haramzadalarımız şol informasiýany nime edip, hay ultimatum etipdir deyip, yo ultimatum da. Ana şu vakany ozan eşitip yani Ukrayn blogeri var, Auslander, Sergey Auslander deyip, ulan bir rolik çıkardı. Yani rolünde hut yani beğenip, hay indi İran Türkmenistan bombalıyor, Türkmenistan'ı çözecekmiş deyip beğenip zat edip. Haramzada. Özleri Ukrayna'nın özleri boku bulaşıp atıyorlar. Orsların nemeler bombasının teyinde. Endem Türkmenistan neme çekolar. Beğeni atıyorlar da. Karşı atıyorlar Türkmenistan'ı bomba zat nemesi olur beğenecek de karış. O Türkmenistan bağda yaman представление da olur. Türkmen hiç kime yamanlık eden yok. Yamanlık eden yok. O diktatörü bolsun bolmasın o Türkmenistan'ın Türkmen halkının özünün probleması. O Ukraynalara näme ol. Menim yani hut bu fanatı da Gurbanguly Berdimuhammedow. Hut bir yönü kan bir düşmanım daldı. Ama Gurbanguly Berdimuhammedow soraklarym kan. Yönü ol Türkmen halkının öz probleması diýip hasaplaýdy. Ol ýa-ni başga bir hiç kim iş bolmaly dal o zat bilen. Wapşe. Türkmen halky hiç kime azarym beren ýok. Ana şol ýa-ni Ukraynalar şu zlarastow dediler. Osun näme pidasy bize şu Ukrayn o ýa-ni Ukraynadan tarapyndan neme çek bolup Orslara garşy geplen bolup. Näme gerek? Orslar bize gerek halky. Orslardan köp peýda alýarys bize. Bizim köp adamlarymız gidip işläp, okap, talim alıp ýa-ni öýlerine pul goýup saadet berler. Orsadan gerek halky bize. Orsadan dünýä dursun, orsyet dursun. Ukrayna'nın peýdasy bar. Ana köşül, şoň üçin ol hiç bir iki at tepişse birini taragyny çalyp ýörmäň. İsrail ýa-ni Palestinanyň ezdiği ýeni zat size näme gerek o Palestina? Al ýa-ni İsrail'in tarafını çalacak diýip Dağıstan'da habarymyz bardy, şular ýaly waka boldy. 2023-nji ýyl mükadene eger ýalňyşmasam. Dağıstan'da Makhachkala şäheriniň aeroportunda İsrail'den gelýän samolyotlary ýa-ni barlap Dağıstan'ın yaş adamları, yigitleri, oğlanları tayak bilen çıkıp yani İsrail'den gelýän samolyotlar içinden Ýewreýler tagyp urjakmış da bular yani holokost etjekmişler da. Şular ýa waka boldy şol yani samolyotlar barlap ya turbinan barlap içinde samolyotun turbini olum wapşe meýem boldy düşdi yani yer yüzünde şu surat yani turbinan barlap duran suratlar hem bir aýlanyp çykdy ya internet hem bir şeýle maskara boldular antisemitizm edip Dağıstan'da samsyklar. Şu Palestinanyň ýa-ni tarapdary boljak bolupdy. Anake. Hiç zat ýok eden öz awreňe ýatyr koýdular da. Palestina bolan näme iş bar da olaryň İsrail bu özüniň problemasy. Türkmenistanyň hiç işi bolmaly dal. Osaňam ýakynda Dağıstan su aldy. Yani bir entek yani oğullar pasyologlar yani şäherçiler su aldy, bir entek adamlar ölkütipdirler ya garaz. Hiç kimem kömek barmady, hiç ýurdum. Hiç ýurdum. An niýde şu yani Palestina musulman dogonlary niýde şo? Hiç kim gelmedi aşo. Özleri hazır internette ağlatdylar. Ay bizler yani helak bolduk gene bir zat. Hazır şu yani Ýewreýlerim de hazır şolar ýagtasyp durlar. Ana bizler yani nime etdiňiz? Kör bolun diýipdi. Dogrudan kör bolsunlar. Ýewreýler olara ýamanlyk etmedi. Näme diýsat ýok edi, özüne düşman nimetlerdi. Ondan soň bu zady bil goýmaly. Ýewreýler hemme ýurtda täsiri bar. Belki şu Dağıstanlara hazır kömek köp barartym da Ýewreýler şolary togtatyp durlar. Ana Ýewreýler vilayetiniň halky bolar. Bilimli vilayetiniň halky bolar Ýewreýler. Gerekde şoň üçin hiç kim taragyny çalmak. Türkmen dini özüni bilmeli. Özüni bilmeli. Türkmen bilim almaly, talim almaly. Ol ýa-ni TikTok'da zatda ýa-ni hökümete garşy töhmet atyp, ýene bir zat edip peýda ýok ondan. Bilim almaly, samarazvitiýa etmeli. Ol ýa-ni bir gezek Murat Gurban maňa aýtdy, gurulmuşlukda aýtdy, sen dogran
Şular ýaly bir rolik çykardıydy. Senin öz planыңdy Türkmenistan näet ötketmeli, Türkmen nämäni ýagdaýy şu nämäni näet ötketmeli. Men düşünjek bolýan, men sana şu zat etdi. Indi men şu meniň öz planym şu ýagdaýy ötketmek üçin ýagdaý kam bir erbedem däl bir tarapdan. Eň wajnysy bizim Türkmen watanymyz bar. Hal bizler yitiremiz yok. Yani yitirmenin öňýände duruz. Samsyklygymyzy bilen yitirýäs. Ýöne yitirmezligiň nimesi bar? Biz her kim samarazwiti öz-özüni östürmeli. Meselem esasan şol ýagdaý daşýurt diýen bizim türkmenlerimiziň şu zady şanslary kan. İnternet zat bar. Şu azatlygy peýdalanmaly dogry. Käbirler aýdy, Türkmenistanda azatlyk ýok, internet ýok, zat ýok. Ýok, ýöne bizim nime şöýt beren şo zatlar aýdyan adamlar daşýurda çykyp şol azatlygyň şonda da ulanyp bilen ýoklar. Bu azatlygy ulanýarlar ýa-ni Gurbanguly bardy erbet zat aýtmak üçin, prezident bardy erbet zatlar aýtmak üçin. Ol azatlyk däl, ol samsyklyk o. Azatlygy ulanmaly peýdaly zatlary. Eger Türkmenistany ütketmek, gowlugy ütketmek, islam östürmek üçin hazır ýamanam däl o Türkmenistan. Kambir. Özbekistana garanda zady ýöne gowlandyrmaly. Men ýa-ni köp zatlar gowlandyrmaly. Ýöne Özbekistana zady garanda ýaman däl. Gowy bizimki. Ol yalandan aýdy berýärler ýa-ni Özbekistana gidip işleýärler. Hiç yalan o, hiç. Menim şu ýa-ni Özbekistana yakın yerde Türkmenistan'da. Daşoğuz vilayetinde. Hiç men eşitmedim şu Özbekistan'a gidip işleyemişler de. Yalan görürüm. O propaganda, o yalan çoğunlu propaganda. Özbekistan'a gidip Özbeklerin özleri entapıyorlar hemme yerde de. Ağaç ol. Maskara edip. Onlar baryalar bir düzgün, onların baran yeri hemmesi bir düzgünlük, cenayet, zat. O zaman şuların derdinin hemme Orta Aziyanı icaz garýarlar, diňe özbekler däl. Ne şu meniň planym Türkmenistany gowlandyrmak nime plan däldi, bir предложение nime. Her bir türkmen baran ýerinde tälim almaly. Eger institutda zatda girilse ol ýa has ýaşy. Eger nime etmese samarazbit meselem qara işte işläp ýörsiňiz, puluňyz bar, daşýurtda meselem pullusyňyz, hemmäňiz pul gazanýap ýörsiňiz, mümkinçilikleriniz bar. Treniklere gatnaň, aňyňyz, düşünjeňiz östüriň, sunugat öwreniň, gyzyklanyp başlaň şu zatlary. Şu zatlary nimet başlasaňyz, meselem IT tehnologiýanyň nimelerini öwrenip başlaň. Gerek zatlar, mesela Türkmenistan'da internet ösmedik diýeňizde, şu internet, şu IT tehnologlar ýoklugyny sebäbinde ösmedik. Türkmenistan'da östürip bolmaýar, IT spesialistlerimiz bolmasa, östürip bolmaýar. Onuň sizler bizim türkmenlerimiz özleri öwrenmeli. Özleri öwrenmese, daşýurtdan almaly bolýar bizim hakimiýetlerimiz. Daşýurtdan ýa-ni orslar zatlar gelip işläp ýörseler, osaň sizler osaň zerent başlaýaňyz. Türkmenlere iş yok. Orslar Aşgabatda işläp ýör, zat ermeniler işläp ýör, olar bilimli, olar tehnologiýany zadyny, olar bar ünsü bilim, tälim almak bilen bolýarlar. Şoň üçin gowy işlerde işläp ýörler. Sizin işleň sizin bolýaňyz şular ýa-da. Sizler paradigmaňyzy sizler bak şu obraz жизни ütketmeli bizim türkmenler. Obraz. Bir entek pulu zady bir direk soýýarlar. Sadaka diýe, märeke diýe, goýun soýýar zady. Onuň karz alyp edýärler. Bir öýlense hökmen bir entek pul karz etmeli, zat etmeli. O zatlar goýmaly wapşe. Bizim bir entek ýaş oglanlarymız, ýani öýlenip bilmän ýaş oglanlar, öýlenip bilmän ýören ýaş oglanlarymız bar. Bularň nemesinde ölenmek üçin hökmen bir entek pul gazanyp gelmeli, ýa birini karz almaly. Şol o zat bolmasa öýlenip bolmaýan nimesi bar. Zaprogramirowany mazgur şol däp desurmuşdy. Gerek de şu zat. Bir gyzy haradyňyzmy? Zakystan geçiňde ýaşaň. Ýagdaýyňyz ýetmese pul harjadip, toýam edip ýörmek gerek däl. Öýleniň,
arzuňyza ýetin. Şol paradigmany ütkötmeli, bize obraz жизни ütkötmeli bar. Şe gowulgada. Bolmasa berende adam o ýigitlerimiz agzyny suwuny aktaryp öýlenip bilmän ýörendir. Kan bizim türkmenlerde. Ama şu biderek harc edýärler, biderek. O zaman hökmen indi bar ýaşy sizler indi wagtyňyz gelende okuw zada gizip bilmediňiz zat etmez. Ýöne sizin çağalaryňyz bar kiçijik mektepde zatda okuýup öğrenler. Şolary bagda oýlan, olarym gyzyklandyryňyz, ilmi, tehnika gyzyklandyryň. Olar hiç zat bilen meşguldanman ulul görmesin-de meselem. Ana şöyle ilma, tehnika, teknologiya ımtılsak, zat etsek biz yurdumuzy östürip bilýäs. Bize revolýusiýa zat gerek däl. Hiç. Yani gozgolun zat gerek aýdyp berýärler ýa-ni aýagy galmaly ýene bir zat bidere bu zatlar. Revolýusiýa al etdiň, eden bilen hiç zat bolmaýar. Gowuzluk bolmaýar. Eger halkyň özüniň intellektual potensialy ýokardy bolmasa. Siz hazır görün, her bir ösen döwletlerde şonuň ilaty, şonuň halky ýokary potensial, intellektual tarapdan ösen düşünjesi kan. Hança halkda düşünjesi kan bolsa, şonça sosial ýagdaý, syýasy ýagdaýym gowuly, ol prezidentin özünden bagly dal ol. Halkyň özü nemedi? Hemmesi öz-özüni gowulaş başly halkyň özü bilimi kan bolsa, ol ýa-ni krugazor kan bolsa meselemde, myślenie krugazor, pikir edişi zady. A bizlerde çaklandylan, näme çaklandyrýan zadam din. Bir zat bolsa, ey Hudaý berer, Hudaý görür, Hudaý nimeder? Bizimkiler köps oýlaýar, ýa-ni daş ýurtda ýaran oppozisiýon sumoklar oýlaýar. Gelir, yurdu agdarır, Qurban Guryn kowur, özümüzünkiler prezident bolur, ýa-ni bizim işimizden birimiz, ýa-ni Nur Haramzadan prezident et goýulsa, iki ýeriniň birinde Allahny aýdyp otururuz, yurdumuz ösür gider. O zat bolmaýar. Allahdan peýda ýok. Hiç. Olar dini inanmaň, ol däkde sürmüzat, bol özü bilen ýöne bizim halkyň özü aňy düşünjesi ösmese hiç peýdasy ýok gapşy. Aýtyp goýarslar hiç. Näçe Allahny yatanda aýdyň düşüňizde samyrdap ýatyňa Allahu akbar diýip ýatýarym. Hiç peýdasy ýok. Hiç. Şoň üçin ösmeli. Ýekije ýol bar Türkmenistany östürmek üçin. Hemmemiz bilime, teknologiýa ünsüverip, gyzyklanyp, esasan şu daşy ýurtda ýören bizim türkmenler bar. Şolar näme etmeli? Şu ýanlarda öwrenip, Türkmenistana gelip, şol öwrenen zatlaryny Türkmenistanda näme berjaý etip başlamaly. Meselem hazır daşy ýurtda okap ýörenlerimiz bar esasan. Okan bilim alın, Türkmenistana gelin, para berip işe girin, gowrak ýerde meselem. Gowrak ýere girin, çesni işläp başlaň, para almaň. Özüňiz para berip girin. Sizler ýa-ni Türkmenistan gowulandyrmak isleýäňiz zada ordan demokratiýa gerek size. Şoň üçin pida bolmaly sizlerden. Ýok, para bermän girseňiz ne ýaxşy, ýöne özüňiz aýdýanys para bermese işe gidip bolmaýar diýipdi. Ýa menem tasdiklerim, men bilýän o para bermeli diswitna. Başga ýagdaý ýok ýöne. Girmeli, özüňiz subyekt bolmaly gowulandyrmak üçin. Döwletiň subyekti özüňiz bolmasyz, olýaňyz Türkmenistanda adaletlik ýok, başga bir adaletlik etmeli. Prezident adaletlik eder. Prezident şolary halkda prezident näme adalet? Men prezidentin talabyny çapdyrmam ýok. Ýani prezidentin özü, men prezident bolsam menim gowulandyryp bilmerdim şu ýagdaý. Hiç. Halkyň özü umtylmak her bir halkyň her bir adamy subyekt hasap etmeli özünden bagly. Türkmenistanyň ýagdaýy özünden bagly diýip hasap etmeli. Özü çesni bolmaly. Han daway siz ýaş oglanlarsyňyz. Nimeden bilim alın, nimede talim alın, bilim alın. Türkiye'de ýöreňiz bar, Orset'de ýöreňiz bar, başga Amerika'da ýöreňiz bar. Gelin, Türkmenistana.
malını satın, cayını satın, işe girin mesela aydığınız migrasiya işgalleri yani Türkmenler yani daşıvrda çıkarmaya zat birentek para alıyorlar çıkarmak için. Siz girin şol idaralara. Şol vezipe girin, pul verin zat edin girin. İçesini işlep başlayın Türkmen halkı için. Şol yani migrasiya işe girin. O zaman benim meselem birden Türkmenistan'a çıkacak olsam, bana paskal vermeyiniz mesela. Başka bir Türkmenlere paskal vermeyiniz mesela de. Şöyle bir işlep başlamalı. Şöyle. Her qaysımız özümüzün düşüncemiz, saznamyamız olmalı şu Türkmenistan nime. Şöyle qoğulan, onu yani aşağıdan qoğulandırılıyor da. Nizi nihatiyat verhi nime oldu. Aşağıdan qoğulandırma. Yukarıdan qoğulandırıp bilmiyorsunuzlar. Sizler yani daş yurttan gelip yukarıya basıp alacak oluyorsunuz. O zaman aşağı qoğulandır. Yukarıya basıp alandan sonra aşağını qoğulandırmak. Yani işleriniz yetki sizin. O yani vlast siz için sürücü oluyor, halk bağda oylanasınız gelmiyor sizler. Siz hazır mün aydınız, ay men barsam yani adaletli oluyor, demokratiya oluyor, şular yani bilim ösüyor, neden? Bilim ösüyor o. Neden? Davay siz yani girin. Ne Murat Kurbanov, ne men yani tekliyim şu Türkmenistan gol. Hazırki ýagdaýa göre menin şu nemem. Yo Murat Kurbanov'um gowadymy bulun. Men Murat Kurbanov bilen her wagt gitmeşin, şol ýa-ni muňa jaň etsem, maňa jogap berýär, öz jaň edi eger öz boş bolsa, dogran men hazır golum boşdan soňrakdan özüm jaň edin diye jaň edi. Men şu halyen tarafım Murat Kurbanov'un käbir pozisiýalary var. Men ýa-ni haly men pozisiýalarym bar. Näme men kommunist. Bu Murat Kurbanov bu burjuaz bu ýa-ni biznes zat bilen neme diýär. Bu şu tarapdan men muň bilen keçgelemen ýa-ni garaşlarym, siýasy garaşlarym. Men hususy eýçilige garşy, hususy eýçiligiň bolmazlygyny ýa-ni tarapdarlygy. Murat Kurban hususy eýçiligiň tarapdary ol ýa-ni sağ flankda da, prawy flank. Muň siýasy garaşy. Ýöne şonda da men Murat Kurban bilen hawalaşmany halaýan. Bu Murat Kurban adam dinlemän başary. Men dinläp görýär, özüm nemesini diýär. Oşun bulamaýdy, sen ýa-ni dogran diýdi maňa. Sen ýa-ni öz ýa-ni roliklerimizde meni bir tanqidla diýersiň. Men maňa garşy aýt dogry diýdi. Neme dip. Men kämbir öküläp durjak däl diýär. Dogry aýt diýär. Men maktap oturma diýdi. Men Murat Kurbanow maktap durmak ýöne ben Murat Kurbanow tanqidlarynda da ýöne manysy ýok. Men Murat Kurbanow'un özüne jaň edibim, men özüne de aýdynam men näze aýerlermi. Maňa nämedik rolikde men tanqidlap oturgany. O namartlyk bolýar. Ýöne Murat Kurbanow bilen diskussiýa edip pikirlaşyp oturmak gyzykly. Käwat bir ýerinde roliklerim çykarýar, bilýän ýöne belki öz ýa-ni dowlatanyň nemesi umumy siýasat boýunça edýändir zat ýöne munyň özü bilen görüňlüş zat etsek, ol wapşy razumly adam bir. Oson biz ýa-ni bu ýa-ni Murat Kurbanow, bu ýa-ni geldi Karizow, bu ýa-ni Muhammed diýeçi, ýeni bir zat diýip her gaýsyna at takyp oturmaly däldi. Bu agent, bu ýa-ni ýallaky, endi men ýallaky diýip aýdýanlar bolýar häzir şu rolikden soň öňlerim aýdýandylar ýa-ni şu Gurbangulberdi Muhammedow bady ýamazat aýdan ýok diýipdi. Anaki aýdýarsyň ýöne biz şu bir-birimiz at takyp ýörsek gowdal ol. Biz az. Bir-birimizle hut bir dost bolup kucaklaşyp ýörmem hukmandalyk. Diými her kim öz pozisiýasy bolsun. Ýöne bir-birine at takyp ol ýa-ni ulakon bir aň düşünjäň alamatlar ol. Bu ýa-ni öýle bu. Biz az, türkmen halky az. Onsuz bir-birimizi gyryp ýörsek bizden hiç zat galmıyor. Geldi Kariz, barada da köp zatlar aydın bolýarlar ýa-ni atorlapdyr ýene bir zat.
O men aytıp bilecek del, doğru mu yalan mı yönü men işim del o zat. Doğru olsun yalan olsun geldi kardeş onun için oturdu. İki gezek sutlanılmıyor. O zaman şol geldi kardeşin doğrudan Türkmen sunugatı, Türkmen medeniyeti vardı. Köp zatlar edilen. Türkmen atlar deyip, Türkmenski, Akhaltekinski, Koni deyip şu vatlar kan bir brand boldu. Akhaltek atlar brandtek dövdülen, geldi kardeş dövdülen yok onun yönü. Şu geldi kardeş, şunu dünya yüzünde oje yayrattı, demedim. Şu 90'cı yıllar zatlar kan bir Türkmen itleri, Alıva itleri. A geldi kardeş işten çıkarından soň, türme düşenden soň hiç kim bu zatlarla kızıklanılan yok. Hazır şanki Türkmen itlerini hazır şondan soň ýanky SAO dip ayt başladı. Sredni Aziyatske Ovcharka dip öňleri ýokdy bular ýaly termin. SAO dip ayt başladı. Sredni Aziyatske Ovcharka. Näme Türkmenski dip aytly. Öňleri aýdyldy Türkmenski Alabay zat dipdi. Onlar geldi karýesin döwürlerinde. Hazır hiç kim näme şu zatlaryny kızıklanan adam yok Türkmenistan'da. Hey o zatlar etmelde zat Türkmenin ata-awlarynyň gelýän demeleri kakoy Sredni Aziya dip. Bu ýaky Sredni Aziyaski diýen nimesi? Hazır Sredni Aziyaski ýöne soňlugyny Uzbekski sabaky dip aýt başlaýar. Özbekleri ýazýarlar meselemde. Kemkemne zadet Özbekistanyň medeniýetini nimetmi? Özbeklerde hissat ýok. Özbekler emel millet özbekler. Mesela men size aýdýan. İskustwny millet nädip bilmeli? Tebii millet de var. Esasen hakyky milletler var da. Mesela her hakyky milletin özünde rivayetler var. Milli kahramanları var hakyky milletlerin. Milli destanları var. Türkmenistan'da destan var. Gorogly, Oğuznama var. Nime? Korkut atı, mesela Oğuzlu döwürlerinde, İslam dinini medeniýeti. Taçiklerde var, Siyavuş deyip bir nimeleri var. Şahnama deyip bir nimeleri var. Destanları. Kırgızlarda var. Manas deyip, ulakon bir rivayet Manas deyip. Kazaklarda var, özlerinin nimeleri, Dombra nimeleri. Medeniyet nimel kadim medeniyet. Özbeklerde yok hissat yok Özbeklerde. İskustwny 19-njy asyrda Ors etnografi arkasynda döwedilen millet Özbekler. Ondan soň näde bul ýetişsin rivayet nimedip hissat yok, olar milli geýmen taçiklerinki başynda takýasan taçiklerinki. Şondan gelen şu Emir Temur Özbeklerinki, Özbek bolarmy olar orta asyrlarda Mongol'un Barlas nimesi. Anaki şolar ýaly şol bizim Türkmenler geldi kariz şol maktap oturman ýöne şol düşünmeli bizim Türkmenler. Şol geldi kariz wagtynda Türkmeniň nimesinde gowy işler eden. Hazır şol geldi kariz ýaly bir ýer bolanda SAO dip ýani Sredni Aziyatski Ovcharka dip hiç kim aýdylmady. Hazırym şu Türkmen itizat dip aýdylar hazırym. En prostoy primer şu geldi kariz we töhmet atýanlaryň atýanlar üçin aýdyp atýanda. O zaman sizlerim oylamaň ýa-ni geldi kariz ýa-ni 7 milliard altyr döwrany ýa-ni bir azrak ujuny berendir ýa-ni bu men maktasyn diýip hiç zat demedim ýa-ni hiç kim geldi kariz pulum beren ýok zaten beren ýok. Men öz ýa-ni nimem sabrajanýam boýunça aýdyp atýanda. Şoň üçin şol bizim Türkmenlere aýdýan oýlanyp sadet bir gyzyklanyp görüň taryh okan bizim nime Özbekler hutda makty berseler, hey Özbekler maktap atýarlar. Biz Türkmenler bulardan kem ekenimiz diýip maskara bolup gulagyňyzy salyp nime oturmaňyz. Siz kim beriniz ýok. Hiç. Ýöne Özbekler prosta propaganda, dünýä propagandasynda maktaýarlar. Şular ýaly ustanowka var. Ustanowka. Olar Özbekleriň özüniň bahwydynyň däl, prosta dünýäniň baý adamlar zainteresowun şu zata. Özbekistany maktap, propaganda edip, kanunlarym Turan zat diýip galan nimelerini birleşdirip,
Özbekistan'ın üstülen tutuş Orta Asya'nın nemeçek oluyorlar. Dünyanın bay adamları. Özbeklerin özlerin bir peyda görüp oturan yok bunun. Yani onlar kıkır diyorlar. Ay bizim vakti diye yeni orada. Özleri geday. Hem yerde yalan açıyorlar. Maskara ol. Şoň üçin men aýtjak bolanım, kiçelip bermän hiç bir milletin öňünde türkmenler yamanlady, zat etdi. Ay bizler samsyga kelmiz diýip böyle, ay men türkmen bolýanmy, utanýan diýip ýörenlerimiz var, kaýwy samsyklarymız. Olar ýa bolmaň hiç. Bizim ata-babalarymız kılıç vuruşunda, taýak vuruşunda hiç kaçan yeňilmändir. Hiç şu daşa brend bolan şu wagtyň ahal tek atlary oýlap tapan. O döwürlerinde ahal tek atlary şu döwürlerin Mercedes'i, meselem Türkmen, hazır mesela aýdýarlar, Nemserde Mercedes var, Japonya'da Toyota var. Yani orta asırlarda, kadim döwürlerinde Türkmenler şu ahal tek atlaryny oýlap tapan. Araplar Arap atyny oýlap tapan. Yani Türkmenlerin özü hallar var, Türkmenlerin hallary. Bizim ata-babalarymız wapşy bu kreativ bolun. Şu wagtlar kreativ bol, yani oýlap tapjy millet. Kılıç nimesinde gaýta bolup berip, häzirki Türkmenistanyň territoriýa Garagum çöli, meselem Daşoğuz nemeleri, Lewap nemeleri, şol Çingiz Han'ın sonunda şu Türkmen devleti bolmadı ujada Türkmenistanyň öň Türkmen devleti bolan Harizm zatlar Türkmen nemeli Türkmenin golunda bolan Bukhara Samarkand'da şu Türkmenler golunda bolan Seljuklar zatlar. Ýöne Çingiz Han'dan soň Türkmenler devletligini ýitirenden soň devletlerini ýitiren bolsa da şu topraklar Türkmeninki bolan. Ol garaşsyz bolan polibomu. Hiç kim yani Xiva hanım o topraklara barmağını korkan Bukhara emirim. Yani tak namiranı alan bu teritoriya Bukhara emirliğin ki bu teritoriya Xiva hanlığın ki nominalni. Nemen nökerler şu yana barmağını korkan Türkmen taypaları gaýta tersine Türkmen taypaları çapawulçylyk edýär eken yani Bukhara emirliğini yani neme ilatynadır. O çapawulçylyk esasen Türkmen halky şu wagtlary ekerançylyk zatlary kamyr etmedik diňe çapawulçylyk, galtamançylyk, çarwaçylyk şoňlyň gününi görüp berende. Şoň üçin Türkmen halky polybom garaşsyz bolan öňlerim. Yani Sovet döwründe yani oje resmi tarapdan territoriýa alan Sovet döwründe de şol ýa-ni Türkmenistan SSR döwredinde bizim kaýwy bilim sumaklarymız var, bilenme sumaklarymız. Aýdýarlar ýa-ni her bir respublika milyona dolmalmış. Yani o milyon bolmasa respublika bejek delmişler. O zaman Türkmenistan nemesinde de sluçaýynda da şol yani çajul tatlar yani nime demişdi yani halas edilmiş Türkmenistan SSR bolmak için çajul tatlar ruhsat berilmiş ay bizler Türkmenistan'a goşulur şol yani şu respublika bolsun diýipdi. Şoňla milyon bolanmış. Yalan gurulmuş zat. Men azy aýtyp bereýin näle bolan bu zatlar. Esasen öň Türkistan SSR bolan esasen bu respublikalara bölmek diýen inisiatiwa Moskwadan gelenden Türkmenlerden gelen yani Gaýgys Atabaýew oýlap tapan bir inisiatiwany. Şol aýdan şu Türkmenleriň topragy bolan awaldan asyry şol yani aýtyp gelişimler şu çölde şu topraklar şol yani sahralar Türkmeninki bolan. Daway men şu Türkmenistan SSR edeýin diýip şu Moskwa haýyş edýär. Daway şu şol ideýasyny nime diýär? Inisiatiwa. Kızıklan görmüň, действительно şu görüm dogry. O zaman Stalin namaydı, bolttur edava diýdi. O zaman aýdy, haýsy Türkmenler ýaşaýan bolsa, sen şonu alaga diýdi. Boldy. Ýöne şular ýaly bolan şu çagyň nemeden o wagtlar teklip beren nede Türkmenlerim näme? Türkmenlerim ýaşaýan ýeri bir yerde Türkmenler ýaşaýar, o zaman nemede beýlerakda başga millet ýaşaýar, o zaman o aňrakda Türkmenler.
Olan bir azrak çılşılmıraktı. O anklav bol gidiydi. O anıraktı. Azıcık Türkmen. O zaman Türkmenistan'ın nimesinde içinde başka bir millet var. Mesela Özbekler var mesela. O Özbekler nimesini Türkmenistan etmeli. Özbekistan bol kalmalı. Anklav. Bölük her yerde zaten. Ağda. O zaman Qaygısız Atabayev o karşı çıkıyor. Yok bize şu çizvalyen anlağı Türkmenler qalsı qalversin yani şu mana bütöw territoriya gerek diýdi. Bulam kelleli plan, kelleli pikir. Meselem anklav etsen, anklav prinsipden territoriya etsen, bulam çylşymly. Meselem ol Tacikistan bilen Kırgızstan, Özbekistan hazırçaly jedel gidip durdy. Şu buların arasında anklav var. Kırgızstan içinde Özbek anklav var. Özbekistan içinde azrak Tacik Kırgız anklav var. Tacikistan içinde Kırgız anklav, Özbek anklav, mayda ovalıklar var. Buların hiç kaysi özünkin beresi gelmeye. Çalışasam gelen yoklar bu bilen qarar. Bu mesele hazırçaly çözülme hazırmış ol çözülmän duran arasında urşum geçip duran Kırgızstan bilen Tacikistan uruşdular birinde adam ölkütdiler. Şu anklav üstünden anklav. Qaygısız Atabayewiň şu wagtlarym kellesi işleýär eken. Şunu men öňünden bilip nemet beren adam. Ana şolur ýaly. Şoň üçin ildeşler ayağı galaly Gurbanguly Berdimuhammedow Agdaraly ýene bir zat o biderek gurun birente adamlarymyz ölküde agdargan bilmeýäňiz. Oson agdaranda da etjek zadyňyz ýok. Ýene bir şowur samsyklar bolar. Siz özüňiz hem şol ýanky bilimiňiz hem kam bir däl, krugazoryňyz hem kam bir güýçli däl. Nat ýurdy dolandyryp bilmeýäňiz sizler. Şoň üçin her kim öz nimesini östürmeli, krugazorny. Ana şu aýtjak bolýan zadym hazırlykçy. Sag oturum ildaşlar. Eger işleriniz bolsa belki gonu efiremeden siz bilen söhbetdeşlerin eger men aýdýan zadym gyzyklandyrýan zat bolsa. Eger gonu efir gerek bolsa ýazyň şu nemen teýinde. Eders geçlik bir gün. Siz bilen söhbetdeşler bir jaň edersiniz öz tekliflerini aýtarsınız. Ýöne dawy medeniýetlirak, zatlyrak hiç kim gonu deýmän, zat etmän. Bizinde Türkmen, bizinde täze derece ösmeden biz özümizden başlamalı şu zatları. Ana şolar ýaly sag oturum ildaşlar. Dawa.